Türkmenli giyewu näme, körekön näme? Şunu bir ulu adamlaram bilmän, aýyn hemen körekönüm de zat diýip otyr. Körekön başga, giyewu başga. Giyewu kim? Eger gyzyň bar bolsa, bir Allahyň buýrugy sen durmuşa çykarmaly ahyryn onu. Ýa-ni durmuşa çykan gyý şu baran ýerini öwrüňäp, ýösüňäp, 3-4 sanam çagasy bolup öwrüňäp, ýösüňäp, balan oglanam muny ýa-ni bolan çagajyklar bilen sagaman ýany ýollaşyny ekläp, saklap, üstüne bir öý dikip saklap oturan adam bolsa şoňa türkmen agy giýew diýär. 3-4 san çagasy bolup bir bihepden biri muny ekläp bilmän, ne çagalaryny ýok güne düşürüp, üstü başı eşik giýip bilmän ýören bolsa, gyzlara bir çalarak bir zat giýdirip oglanlarym ýalaňaç gelişip ýören bolsa, babasynyň agtyga harin bolar gyzy. Şu ekläp saklap bilmeyen çağaları, yankı yaşılıyın gyzy kösenip ýören bolsa, näme etjegini bilmeyen bir çykgynsyz günden çykaryga tapyp, yankı gyzyny, yankı ýany ýollaşyly öýüne götürüp getiren bolsa, ol oglan köreken bolýar. Türkmen köreken gowuranak. Türkmen ağa köreken sebäbi bir kemir körün Ýylbarshan bile bolan 6-dan sonra onuň içinde birini aýdypdy ahyryn. Sen erkek adamyň yaramadyny aýdyp berdiýeni öýüşik bolup ýörňäp ýöskänden soň çagasyny ekläp saklap bilmeýän erkek adamyň yaramazdyr. Hanaga diýeni berekella diýip arkasyna kakılan sonra oşo. Şonun ekläp saklap bilmeýän gaýnatasynyň öýüne gyzyň durmuşa çykan öýüne göçüp getirilen bolsa oňa köreken näme türkmen. Şoň üçin men halana türkmen. Sebäbi şu ýannak gylyp satsaňam çagaň ekläp bolýar. İş ýok, ay planga ýok, ogur boş tapýan gurrun ol. Näme ýetseň hok eşem toýuny alyp berseň pul berýär insan. Bir motor maşyn mezer bilmeýän bolsaň gaňma ýasa. Ýannak gylyp sat, gara şu çağalaryny ekläp bolar ýaly ýagdaý bar da erkek adam bolsaň. Şonuň orman gaýnatan öýüne göçüp gelen bolsaň, şoňa türkmen köreken näme? Şoň üçin körekeni näme diýär türkmen? Körekeni alamany urat. Ölüp gelse de peýdan, alyp gelse de peýdan diýär. Görýärmi? Şu ölüp gelýärse bir ýer çekenden dyýynlyk, bir bolgusyzdan dyýynlym diýär. O çağalan kakar bolýar diýär. Gyzyň ýany ýollaşdy bolýar diýär. Şeýdi oturan bolsa, ondan şunu bir märekäň içinde gurrun